Assalamu alaykum gahraman arkadağımızın. Arkadağlı gahraman serdarımızın sayesinde eşretli durmuşda yaşayan mehriban ileşler. Qadırlı tomaşaçılar, sizin hemmeňizi ýakymly owaz gepleşigimiziň ilkinji sanyna hoş gördük. Elbetde bugün Berkana studiýasynyň ýaly getmeginde ýakymly owazly, aýdym sazly, gyzykly söhbetli, garaşylmadyk pursatlardan dolu bir gepleşigi, dolu bir bölümi siziň dikkatiňize ýetirýär. Elbetde bugün biz gepleşigimizde myhmanymyzyň jany sesi ýerine ýetirip berjek ajaýyp aýdymlaryny dinläp ruhy lezzet alar. Onu näme bize tomaş etýän mehriban ileşlerimiz biz sizi kän garaşdyrman, ol garaşylýan bagşymyz. Ýagny bugün gepleşigimiziň myhmany Türkmenistanyň at gazanan artisti Kakış Oraz Mehmedowy sahnamyza çagyrýar. Dağıstanın bayrağına adı salan vurfum. Dağıstanın bayrağına adı salan vurfum. Ahudimir kulal dinle baban vurfum. Ahudimir kulal dinle baban vurfum. Kimin çöllürdü, Elias kimin köllürdü. Kovuz kimin dağlarda, yaxşı yaman vurfum. Kovuz kimin dağlarda, yaxşı yaman vurfum. Yukarıda Hindistan'ı, arkada Türkistan. Rumastan vurtum, Evliyal Rumani, ol Rumastan vurtum. Sen nele sakan şeyda, bundan ne bulur peyda. Yedi dağ yedi derya, deli dünyan vurtum. Yedi dağ yedi derya, deli dünyan vurtum. Ateştir, hadi elimi paştır. İki zahan ateştir, Arap'tan vurdum. İki zahan ateştir, Arap'tan vurdum. Atımlı hoş oldu, attı didem yaş oldu. Oğlu gerkel hoş oldu, attı didem yaş oldu. İmanım yolluş oldu, parfüm keven vurdum. İmanım yolluş oldu, parfüm keven vurdum. Parfüm keven vurdum, parfüm keven vurdum. Kakış sen gepleşigimize hoş gördük. Elbette sen ýerine ýetirip berýän aýdymlaryň biz internet platformalaryna da, internet sahypalaryna da dinleýäs. Galy berse de näme türkmen halky toý bayram halaýan halk toýlamada, bayramlarda da ýerine ýetirip berýän aýdymlaryny dinleýäs. Ýöne ýakymly owaz gepleşigimize gelip jany sesi aýdymlary ýerine ýetirip bermeň, biziň gepleşigimizde myhman bolmagyň biz üçin hasam bir aýratyn orna biz hasam bir begendirýär. Köp sag bol şakyrymy gepleşigimize geleň üçin. Sag bol Gıdır. Sag bol ýigitler. Şeytirip gepleşiňizde çagyranyňyz üçin sana sag bolsun. Kakış, biz sen tomaşaçylaryň senden ýakyn wagtda näme täzirge garaşmaly? Ne nesip bolsa türkmen owaz teleýilimine täze şekilde aýdym işläp ötürýär. Garaşmaňa diýen halifalaryň aýdymyndan nesip bolsa şoňa täzelikler, täze aýdymlar
halifalaryň öňdöredikden aýdymlaryny täzeden öwüşgün bilen işläp halkymyza ýetirirdi inşallah. Ni kakış gepleşiminiň şu ýerine biziň ýürüýte gepleşimimiz üçin bir getiren aýdymdan bardyr. Şolar bilen dowam edýär, bu jany sesde ýerine ýetirip berdiň. Bir de tomaş etýän illeşlemizden muňa has hoşal bolarlar. Ona näme? Bir ajaýyp aýdymlardan ýerine ýetirip bersek, bizem dinlesek, beýin jaltak, lezzet alsak. Başdan. Çemen verdim sen almadın, lelem güller kimsin bilmi. Çemen verdim sen almadın, lelem güller kimsin bilmi. Günni bir yada salmasam, aylir güller kimsin bilmi. Günni bir yada salmasam, aylir güller kimsin bilmi. Yüreklerimi geçirdim, aşkın benden içirsen. Sensiz geçirdim aylir günler kimsin bilmi. Günümür sensiz geçirdim aylir günler kimsin bilmi. Her yerde men seni görýän, bilýän sen gyzym meni süýýän. Görün wagtyň ýüzüň soňýan, dodak ballar kimsin bilmi. Wagtyň ýüzüň soňýan, dodak ballar kimsin bilmi. Aşkın benden içirsen. Sensiz geçirdim aylir günler kimsin bilmi. Ömrü sensiz geçirdim aylir günler kimsin bilmi. Şanım günler kimsin bilmi. Yağışlığın asılımı, bulutluğun ay karamı. Açılsın atıp bir sırmır, aylir günler kimsin bilmi. Açılsın atıp bir sırmır, aylir günler kimsin bilmi. Geçirdim aşkın benden içirsen. Ömrü sensiz geçirdim aylir günler kimsin bilmi. Ömrü sensiz geçirdim aylir günler kimsin bilmi. Şanım günler kimsin bilmi. Şan dodak ballar kimsin bilmi. Kakış, ýerine ýetirip beren aýdymlaryň üçin köp sag bol, köp minnetdar. Elbetde jany sesde ýerine ýetirip berýän aýdymdan bizem dinleýijilerimizem bir ýüreklerimizi gowy duýgy, çuň duýgy aýtarýar. Inni kakış gepleşiminiň şu ýerine bir awtorlyk aýdymdan bardyň. Şu hakda söhbetdeş bolayly. Elbetde bir näçe awtorlyk aýdymdan bar biz bilýäs, köpsini dinleýäs, köpsi halkymyz tarapyndan söýülip bir
gowurlyp halanyp dinlenýär. Bir şolar hakynda gurrun açdyk. Şu awtorlyk aýdymdan döretmekde nämeden ilham alýan? Her aýdym ýankyalak diýse, şu maslahatdan berip bilýärler. Şu maslahatdan özüňe bir täze ideýa döredibem, täze aýdymlar işleýän. Ya şoňalak saňa gowy gelsäjek, şoňalak zatlar diýene şu esasy goşgy eliňe alynýardy onuň halipa sadanlar bilen geçip her hiligiň bilen görýän onuň şeýtýärde bir hili döräý aýdymlar bizde. Käwagt şeýle ýagdaýlar bolýar. Birje sözden bir aýdym dörep bilýär. Birje sözden. Meselem kakam diýärdi. Kakam. Kaka sözü bir hili käwagt saňa bir ütköşük duýgu berýärdi. Hani bir täze aýdym döredýin. Ya gyýdym. Nemen özümde bolan zatlar da Gyýdym diýen aýdymyň perdentlik arda goý. Perdent arda goý. Perdent arda goý. Şol aýdymlar. Elbetde berde maslahat beren olanlar ama şu hani gyýdym diýen bir aýdym çykartana diýip onuň şu diýene ýanky diýse şolaryň berýän maslahatyndan özüňden hem käwagt bir ideýa döreýärdi şoňalak täzeden bir zat işleýär. Kakş ýene de bir berjek sorawma. Şu sen özlerden awtorlyk aýdymdan hem töwelem halk köpçüligini hasam bir ýaýrap söýülip dinlenýär ýaňam bellek geçdim. Ondan inni täze aýdymdan üstünde ýene de işläňde şu öňküler ýalak bir tutarmyş aýdym halk köpçüligi üçin bir dinleýijileň üçin göwnüne ýararmy? Bir şo zatlardan aladalanlar ýa-da täze aýdym işläňde. Näme duýgular bolup geçýär täze aýdym bir üstünde işläp ýörken? Elbetde ol alada her bir aýdym şeňen başynda bardyr. Halka yararmyka ýa bir halk kabul edermika, etmedimika diýip alada etdirýär. Ýani şonu ýürekden ýapyşyp bar mehriňi siňdirip işleseň halk kabul edermika diýip öz pikirim edýärmika diýen men. Käwagt bolýar. Ey şolaýdym bir ýani bir aýda ýaýynlaý diýip aýtyp goýberýän bolan. Senin ýanky kabul eder diýen aýdymyňdan hasam bek kabul edýärler adamlar. Bu bir näme diýen geň alyjy zatlar da adam bolýar diýeniň bolmaýar, bolmaýar diýeniň bolup gidiberýär şoňalak. Şoňa ýagdaýlar bolýar. Hakyky dogry aýtdyň da elbetde näme ýürekden çykýan at ýürege bar ýa-da. Esas şu ýaltanmalar şoň üstünde. Ýaltanmalar arman ýa-da rahmet çekmeli täzelikden üstünde işläp durmaly dogry aýtdyň. Täze döreden aýdymlaňda, täze döretýän aýdymlaňda näl temalary saýlaman has özüňe ýakyn görýän? Meniň öz esasy söýýän temalarym şu ene toprak ata watan diýýär. Şoňalak ene kaka ata watan öz ýakynlaryň bir adam her boýsundurýan zatlardan aýdym döretýän bolan sen otayda kän adama aklan berýän, sen kän adama joden ýakynyňdaky söýmelligini duýdurýan, boýsunç döretýän, sen şükür etdirýän, sen nakaka sen ne eje bardygyna şoňalak zatlar bilen temalar goýarýan men özüm döretmän. Gat dogry aýtdyň, hakykatdan hem biz aýdymlaňda da oňa üns berýär. Mysal üçin gyýdym diýen aýdymyň bar. Dinleýän aşon bir çeper firma tomaşa edip oturan ýaly göýdüňde janyny kitýär-de şo zatlar. Mane tuweleme ýasam bolsa edil şu döwrümizin görnükli şahyry Kerim Halifiň sözleri ýanky iki aýdymam. So ikisem Kerim Hali. Aýdymlaň ikisinem Kerim Hali. Tuweleme döwrümizin bir meşhur şahyrlarynyň biri. Tuweleme ustad şahyr Kerim Hali. Özüne kän şahyr diýdiret gelnek bolyn onu da bir şahyr diýär şoňa Kerim Hali. Ýaşlygyna garamazdan tuweleme ýetidehin Kerimjan. Kakş inni şu gepleşigimizde gyýdym diýen aýdymyň bar. Ýanky bellek geçdikde perdent arda goý diýen aýdymdan bar. Şolary ýerine ýetirip berdiň. Başytma.
Biz perdendi mehriban bolur anamı saklagydım sen yılgırsan dünya yad bolur kalbana pek saklagydım sen ömrümün terçimini sayla yollam merçinini geçmişinde geleceğini ak güllerde saklagydım sen ömrümün terçimini sayla yollam merçinini geçmişinde geleceğini ak güllerde saklagydım Kıydım sanım kıydım Aşık bultun alım kıydım Sen benim köyün kıysancım Egizilmeyecek şanım kıydım Kıydım sanım kıydım Aşık bultun alım kıydım Sen benim köyün kıysancım Egizilmeyecek şanım kıydım Senin atan barardı balasının bağıtıydım Sen yüreğimin hoş ovadı öz kəbəni mende kıydım Sen ömrümün terçimini sayla yollam merçinini Geçmişinde geleceğini ak güllerde saklagydım Sen ömrümün terçimini sayla yollam merçinini Geçmişinde geleceğini ak güllerde saklagydım Kıydım sanım kıydım Aşık bolsun alım kıydım Sen benim köyün kıysancım Egizilmeyecek şanım kıydım Kıydım sanım kıydım Aşık bolsun alım kıydım Sen benim köyün kıysancım Egizilmeyecek şanım kıydım Näçe ýaşda bolsaňyz boluň, enesiz, atasız ýaşamak agyr. Döwlýär düýünden ganatyň boluň, ejesiz, kakasyz ýaşamak agyr. Kakanyň barlygy döwlet ekeni, ejäniň barlygy baýlyk ekeni. Olar arkaňa dagy, goluňda ganat ekeni, ejesiz, kakasyz ýaşamak agyr. Dermanny kakamyň elinden tutmak, mehriban käbemiň dydynda ýatmak. Ah, düýş bolýandy bularda atmak. Ejesiz, kakasyz ýaşamak agyr. Ejeden kakadan gelen bir doga, perdendi gorayan galadyr gala. İnşallah her perden kadryny biler. Ejesiz, kakasyz ýaşamak agyr. Perdentler perdende bolanna aňar. Gynanlar perdentden görenni aňar. Her perdent olarsyz galanna aňar. Şol iki mukaddesliksiz ýaşamak agyr.
Mehribanlım Ecem kakam Doyma yoktur Mehrinizden Edevallı Kemal taptı Senin sonsuz Mehrinizden Başak yarın Dede kakı Sağalığımı Düşer yadı Öğrettim Olmanı sadı Kıblam kebe Uzup yaşa Hakam arkamın dağıdır Ecem cennetin bağıdır Yılgırsanız dünyam yağıtı Yalkasanız yad yağıdır Hakam arkamın dağıdır Ecem cennetin bağıdır Yılgırsanız dünyam yağıtı Yalkasanız yad yağıdır Yılgırsınız bidep dursun Madam bizim dünyamidi Mehrinizden mehir alır Yüreğinden söyyen sizi Soğut verdiniz ömrümü Soğut verdiniz baltımı Söydürmek esibiylesin Benim atanın mehrini Ecem cennetin bağıdır Yılgırsanız dünyam yağıtı Yalkasanız yad yağlıdır Hakam arkamın bağıdır Ecem cennetin bağıdır Yılgırsanız dünyam yağıtı Yalkasanız yad yağlıdır Ecem cennetin bağıdır Yılgırsanız dünyam yaktı Yalkasanız yad yağlıdır Hakam arkamın dağıdır Ecem cennetin bağıdır Yılgırsanız dünyam yaktı Yalkasanız yad yağlıdır Indi gepleşimizin şu ýerinde senem özüňe halipalyk eden ýa-da şolaň ýolundan bir öwrenen zatlanmadyr bir halipalamyz hakynda görüňmeräý. Özüňe ýakyn halipalaň haýsylar taýýan? Halipalar hakda görüňetsek, hadajan halipalaryň ilki aýdymlar nasyp bolýan. Soňamanyň şu halipalar hakda gazyklanýan, olaryň etikden hereketler nasyp bolýan. Halipalardan görüllä alyp oturmalylar gatken. Meniň özüm şumat her kimiň bir öz bir söýüp gadyr goýan, diňleýän bagysty bolýar. Ular halipalaryň birini aýryp birini goýar ýalylar. Başlaýna tahjep bar, orada gelýär. Mene gara, öwede geldi tek ana berdi atabay çar ol. Olaryň haýsy birini aýyp aýtmagy jok. Men özüme ýakyn halipalaryň biri Atabay çar ol, söýüp diňleýän. Rowşan Halif diňleýän. Nuriýat Tokaýew diňleýän. Şu halipalarda diňleýän. Kakşy sen has özüme ýakyn görüp edir häzirki wagtda diňleýän halipalam Atabay halipa, bolama Rowşan Halif diňleýän diňizde. Indi şolardan bir alam tapaklaryňyz barada gurrun berip bilerdiňmi? Şolardan hökman sunwatynda dälmi taýy gurrunlaryna da bir halipalar bir many sözlerim köp aýtdylar. Ondan şolardan eşden gurrunlaryň bardyr. Ýadyňyza düşýänler bolsa bir aýdyp bere.
Bak, men ýanky diýişim ýa-da söýüp pädir ýöne olaryň ýöne bir özlerine görbilmedim men. Gören halipalarymdan wagtyna da men gatyksizekdim. Rowşan halipaň dogrusu öýe kän gelerdi Rowşan halif. Men plan zat diýipdir diýsem men gatyksy da o wagt. Onuň Atabay halipaň men görüp bilmedim. Ýoksa öýe de gelip gidipdir. Atabay halipa. Yani men şolaryň şumada çenä eden hereketleri ýanky istýän zatlam hiç ýandan çykaryp bilemok da Atabay halipa toýa gelende diýe. Şu Atabay halipaň öz şagirdi bar da Jumamyr Aklyjew diýip. O şagirdi diýilenden şagirdi şeýle bir Atabay'a bir şeýle bir hormat goýup gaty şu Atabay'ın agdyndan bir zat çykdy şonu gaçyrman. Şeýle hormat goýan şagirdi şu Jumamyr Aklyjew. Bir tapar ma gurrun merýär ýanky. Her kim Atabay'a gelip toýda aýtmalyp garaşyp oturdy adam. Her kim Atabay diýse näme o döwrüm Volgada zatda 24'te geljek adetçe. Garaşyp otur bolýar. Merek üçen. Merek garaşyp dur. Nerede diýe? Alda velosipedden öňüne bönüpdi ýa velosiped. Tigiriň öňüne otur. Şo tigir bilen toýa gelýär diýdi. Gelbem her bir oturan adamlar bilen elleşik geçdi diýdi. Ene şol adamyň sadalygy, edep almaly ýaşlara ene berilmeli. Şohyly bolan isleýän mene. Şo derejede adam sada bolupdyr. Nähili halk şonu ýokarda dereje goýsa da diýer akıl barat ýürüýdi. Bagyň näçe meýwesi kän bolsa başasak diýe. Ana şo nakyla eýeren halipa Atabay Çargulew. Onda gepleşimizin şu ýerine bir halipalarymyzy batyp etýän rajaýyp aýdymlar ýerine ýetirip berdiň. Bizem diňlesek. Başna. الهام
Recep var. Murat geldiler. Mene gara. Ümit geldi teke. Anne Verdat'tan. Atamay Çaruli. Recep Buluğum. Nuriyat Tokka. Ballı Hacı. Nur Meredip. Revşen halli geçeni. Yallar bu yallara. Hak şu sunugotda aydımdan başga da sunugotun beýleki ýollar bilen hem gyzyklanýanmyş başarynan mamy. Diňe aydym däli mysal üçin saz çalmak bolup biler ýa goşky ýazmak, bir eser öwretmek ýa bolmasa bir surat çekmek. Haýdan alsaň sunugot da. Ona sen sunugotyň haýsy ýol bilen gyzyklanýan? Men şu soňky döwrüň ýalak hasan bir hili halka tanalyp da başlamdan soň bir hili gitara, tara, öýde pianino da ne biraz. Inni öwrenip şolatlara girip başladym. Inni täzeden. Kakyş bizem görýär hakykatdan bizim internet sahypalarynda da saz gurallarda da ýerine ýetirip beren aydymlaň we şoň üçin gepleşigimizde garaşylmadyk bir sowat bolar ýa garaşylmadyk purtat bolar ýa illeşlemede de ýaňam bellek geçdim. Gepleşigimiň başynda da şu garaşylmadyk purtatlardan dogry bir gepleşik diýdim da şoň üçin gepleşigimiň şu ýerine bir kana studiýaň ýigitler bilen gepleşige başlamaga maslahat etdik. Bir däp döredil täze gelen mihmannamyza bir saz gurallar taýýarlaly, şu saz gurallardan birini alyp bir hökman ustadlyk derejesine däl. Bu başaryna boýunça bir hiňlenip berse ýa saz ýagyny çalyp berse hasam gyzykly boljak da gepleşigimiz. Şoň üçin bizde bir näçe saz gural bar, gitara da bar, dutar, gyjak, taramma, ýa taram çalýanyň bir haýsyny özüňe ýakynrak görseň häzir men ýigitlere taýýarladyn, gepleşigimiz şu ýerine bir çalyp berýär mümkin bolsa. Men bir ýa kysana zatlaň dogry gitara da bir hersinden bir çalaja diýen ýaly bir onu bir çalyp berdiňden çalyp beren. Çalyp ber, biz üçin gaty ol. Haýsy saz gural? Hay tar. Hakyş, ene tar başytyny. Köp sag bol. Kakyş ýerine ýetirip beren gowy sazyň üçin. Hayalyň baryny görüp duýanym dilber. Göwsüň goşanaryny sipat duýanym dilber. Göwsüň goşanaryny sipat duýanym dilber. Ülküymüşlüm mukamı iştelep gül yatağı. Ülgün yazım dokanı egine geyenin dilber. Ülgün yazım dokanı
Gözüle yolları açtım, sana kurban yaşlığım. Büyütülür mi aşığın, maşuk diyenin dilber. Büyütülür mi aşığın, maşuk diyenin dilber. Arzu etti enarım, parla bitsin çınarım. Lavra taşlan kenarım, baktım diyenim dilber. Taşlan kenarım, baktım diyelim dilber. Büyütülür bir aşığın, maşuk diyelim dilber. Göğsüm koşanlarını tipap söylenim dilber. Dağlara dağlara ey dağlara dağlara. İçinde çöşün eyledi ve haklı deyip çapardım sana bilen sollara sollara ey sollara sollara. Yine çoşa geli dağların gari kemale yetindir almasın ari enari enari enari. Kınılmaçtan yasfalası nutkari nutkari atadını ataladım dağlara dağlara ey dağlara dağlara. Çapar edim gücü sana uşulli. Yıkıp kalalarını kemden boşullu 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 boşullu. Ey bağlarını beyvanlı yaşadı barfın duran öttüdüğün dağlara dağlara ey dağlara dağlara. Devlet yerlerini şedevralar gördüm, dünyada yakşıydı geldim dövürdüm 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 dövürdüm. Yoluna oturdum keron ardıma, barfın devran öttü diyegine ey dağlar ey dağlar ey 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 ey.
tüdüğün dağlara bay, dağlara bay, dağlara. Hey, barsan devran tüdüğün dağlara bay, dağlara bay, dağlara. Barsan devran tüdüğün dağlara, dağlara. Barsan devran tüdüğün dağlara bay, dağlara bay, dağlara. Sen halk aydımları, halipalamynyň aydymlaryny köp aýtýan toy bayramlarda da eşitýär. Ýöne in sorajak soragym daşary ýurt aydymlary ýa-da daşary ýurt aydymçylary bilen bir nähilek şolara garaýan bir daşary ýurt aydymlaryndan ýa aydymçylaryndan bir alyp boljak tapaklar barmy? Bir özüňe ýakynrak görýän aydymlaryň bolup biler ýa aydymçylaryň bolup biler. Bir şolar hakynda görüň berä. Daşary ýurt. Her ýeriň bir öz medeniyeti bolýa, her ýeriň bar. Elbetde daşary ýurt aydymlarym dinleýän ýerler bolýa. Käbir alyp öwrenip özüňe tejribe geçirýän ýerler bolýa. Ýa-da şo Türk, Azerbaycan, anyň Rus aydymlary şuny aydymlar dinleýän men. Özüňe bir ýakyn görýän aydymyň barmy? Ýa özüň kiňlenýän aydymlaryň bardyr? Bir aýtmany halýan aydymlaryň bardyr? Hawa, elbetde. Men özüm aslında özüm ýürekden daşary ýurt aydymçyny kimi dinleýän diýseler, Ibrahim Tatlyses, Mahsun Kırmızıgül, Emrah, Özcan Deniz, Orhan Ölmez. Soň ýalyrak hemmesiniň maçy birrak aydymçylary gowarýan. Ýani şo Rus aydymlaryna da, aydymçylaryna da şo birazjyk Türkçe ýakyn aydymçylary bar da, Avram Russo diýdi. Şolaň aydymlaryny has gowaryp dinleýän. Ibrahim Tatlysesiň bir ne faydasy bar diýen bir aydym bar. Sözler ýalňyşrak bolmagy mümkin. Käbir men onu bir kän çintgap sözlerine tereden hingini gowarýan, hinglenäýän. Ne Mecnun ne Kerem bir çarem bulmaz, ayrılık her aşkın kaderinde var. Kendini zorlama tatlı sözlerine, teselli etmeli ne faydası var. Kendini zorlama tatlı sözlerine, teselli etmeli ne faydası var. Teselli etmeli ne faydası var. Berekella bagşym owazyň belent ýanglandyn. Sanki bir gün çıkıp gelecek misin? Sensiz ne haldeyim bilecek misin? Sanki bir gün çıkıp gelecek misin? Sensiz ne haldeyim bilecek misin? Gözümden yaşlarım silecek misin? Ağlama demenin ne faydası var? Ağlama demenin ne faydası var? Şeyler hak. Ay köp sağ ol. Hakyş töweleme. Türk aydymlarym seňden sesinden eşitmek lezzetli bir başka. Hakyş inni şu ýerde bir sadan ýigitlerimiz sadan halipalamyz bilenem bir daşary ýurt aydymlaryny bir özüňe has ýakynrak görýändiň birini Rus aydymlardan bir haýyş etsek ýerine ýetirip beräý. Ýa-da has gydykly bolar. Başladyna.
Далеко-далеко тебя люблю, далеко-далеко, ангел мой, далеко-далеко живу тобой, далеко-далеко в твоем плену, далеко-далеко тебя люблю. Köp sağ ol kakış yerine yetirip berýän ajaýyp aýdymlaryň üçin. Bir aýdap melyanat bar şu akyllarlaryň bir gowsedy bar. Üstünlüge ýetmeň kynçylygyny belli bir wagt çekip bilmedikler şowsuzlygyň kynçylygyny ömür boýy çekerler diýe. Şu ikeliňi juýuňa tokyp batgança galyp bolanokda. Sunwatda bolsun, durmuşda bolsun, hökman suratda arman ýa-da man zähmet çekmeli. Gepleşimiň şu ýerine senden sorasym melyanat ba olam şu heme bir iň begenen günlüňi, iň begenen pursatyňy aýdyp berdiň. Hemem iň gynnanan pursatyňy biz bilen paýlaşsaň eger mümkin bolsa. Begençligin neylänne kadar ederşimat göni ýadyňa düşýän birinji begençliklerinden. Hemme çağaňam deň söýleýänler bolan. Şu üçünji gydym bolanna ýoktam öňünden iki gydym ma bolan. Şu üçünji gydym bolanna men soňa begençim bilemok. Men sondan bir agyr begençlik zat duymadym mykam diýen. Begençlik bolanna şom qadyan ödemde. Käbir adamlara şu iki gydan soň üçünjim ogul bolsun diýip ogula garaşyp edil oň ýalyp begen ýanyp sen ýöne tügeleme üçünji gydyňa has Enne bir begen. xeyli soňa sohyl duýgu bolmady bilemok. Näme üçindir? Häzirem so men üçin gaty ütköşük bilemok. Ya körpeze ya men bir so bir ýaşy adamyň ulalygça akly goýulsa soň ýalak bolan soň bolmy onu men dol bilemok näme. Körpece jiglemediň mehriban gyýlaryň janyda bolsun görjekler gowy bolsun tiziňe gowy günlerle begenler peýaşadynlar. Mehriban kakadyň ejetini ýakynlaryny bir gowy günlerine şaýat bolun. Kakış begençli pursatyň bilen tanıştyrdyň. Ni durmuşda bir kynçylykly günlerim bolýar adamda. Eger mümkin bolsa senden näle kynçylykly pursatlar boldy? Ýerkimem özüne bir xeyli käwagt bir näme adamçylykda oňuşmazlyk bolýar, bir öýkeleşme bolýar, kynçylyklar bolup dur bolan. Ýöne bir xeyli adam belirli derejeye ýetjek bolsa bir itergi bolýar, ene tarapyndan, ata tarapyndan ýa dogan anas tarapyndan sag bolsunlar. Ýöne bir xeyli näl diýjegim bilemok. Men bir gaty bir Allah jana dönen ejem kakam ba dogallam ba men aýra düş görmedim. Soň üçin men durmuşda bir daha bir kösönüp kıyın güne düştüm deyip biljek gelme. Men Hudaýa şükür. Meniň geçen ýorlam dagam aňsatdy ýöne sodatlar bir özümje bir käber diýen ýa-da ay men ofisiant boldum, ay men barmen boldum, ay men köçe süpürdüm. Sodatlar hem menem etdim. Men soň kynçylyk hasap edem. Oglançyk başyndan geçirmeli. Agdap bermeliler ýalatlar. O gaýta durmuşy bişirýär, durmuşy taýýarlaýar diýen. Soň üçin men aýdýana men kynçylyk geçirdim. Bir gowunyň ajrak bolsaň, bir gowunyň dokam bolansyň, ýöne men şonu bir xeyli ay kösünüm ay, şonda şeýitdim ay diýip men özüme diýiljek. Sebäbi adamda birinji Allah zan hiç haçan bir öz ýakynlaryndan aýra salmasyn. Men şu zady Allah zan şunu içinde görmedim. Ejem kakam ýanymda, dogallam ýanymda. Ana men kynçylyk göremok diýsegim bolýar. Esas durmuşda maşgala ojaň abat bolsa şu öýü etýän ol gapy bilen äpişkedälle. Öýü etýän, öýü ojak etýän ol maşgalaň abatlygy, agdaberligi, janlaryň sag bolmagy, ýakyndan gowunlaryna şaýat bolup şolar bilen begençip agşam bir taşakda jemlenişmekden bir ýakymly zat ýok. Şoň üçin kakış
Maşgaly ojagyň elmydam agdaberlik arzu etýän mehriban ileşler siziň hem döwletli ojagyňyzda agdaberliň, rızkyl bereketiň bir saglan ody öçmesin elmydama bagytly agdaber durmuşda ýaşamagyny arzu etýän gepleşimiň şu ýerine bir ajaýyp aýdymlaň ýerine ýetirip berdiň. Başdan. Mihman mulum hürmü ödüm yaraşan izim Aytman idin yoluma günne karayan izim Mihman mulum hürmü ödüm yaraşan izim Aytman idin yoluma günne karayan izim Ata bolsa da bağlam hüsiyetini çağan Yürüp kalın kalın görüsüm milyar izim Yese san görüsüm milyar izim Aytman idin yoluma günne karayan izim Oturun yerlin oyumda giden yerlin yadımda Sığınyan her dilimde atam ozulma izim Çay içeli işteli fır verip fır işteli Giyinen kömül köşkünü verdim al sana izin Yese san gözüm milyar izin Aytman idin yoluma günne karayan izin Göğün sadın aslında yakın yadın Kaytalap edir adın görüsüm milyar izim Yese san görüsüm milyar izim Aytman idin yoluma günne karayan izim Günne karayan izim Günne karayan izim
götürüp yar yar hova uçtum. At götürüp yar yar hova uçtum. Uçtum begileri bu cennettir. Uşa gelip ödüm açtım. Açtım begileri bu cennettir. Uşa gelip ödüm açtım. Açtım begileri bu cennettir. Ya cemalini yetip bilmin, üstün batıda geçip bilmin. Vasfın yadıp yar yar yetip bilmin. Eğer begiler bu cennettir. Vasfın yadıp yar yar yetip bilmin. Eğer begiler bu cennettir. Men bağıyla açılıptır yar yar bağda gülleri. Kayraşar şeyda bilbilleri. Müşkü anlar yar yar kokan yerleri. Megir begileri bu cennettir. Müşkü anlar yar yar kokan yerleri. Megir begileri bu cennettir. İpi kuş bolve yatıp durdım. Takın açıp sulkun görsem. Seninli yar yar bağa girdim. Girdim begiler bu cennettir. Seninli yar yar bağa girdim. Girdim begiler bu cennettir. Men dağıyla Behremdir yar yar rahmet olsa. Ol kerimden ruhsat olsa. Yalançıda yar yar cennet bolsa. Yar kucuğu bu cennettir. Yalançıda yar yar cennet bolsa. Yar kucuğu kucuğu bu cennettir. Ağarım ey hey hey. Kakış yakımlı ovad gepleşimizde mihman bolan üçin köp minnetdarlygymyzy bildirýäs. Bugun biziň gepleşigimizde jan sesse yakımlı owadyň bilen bir näçe aýdymlar ýerine ýetirip biziň yüreklerimizde ruhly lezzet berdiň. Köp sag bol. Mundan beýlegem işiňde sunwat ýolunda üstünlik arzu etýän maşgalaňa da näme agzybirlik, jan saglyk dileýän, elmedama bagyt durmuşda ýaşamaňyzy arzu etýän. Sag bol Kadir. Sag bol yakymly owadyň işgärleri. Şeýdip şunýaly işler alyp barýanyňyza bize begenýäs. Sana sag bolsun.
Allahan son ýaly ýurtda gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň saýasynda şeýdip asurda ýurtda ýaşaýanlygymyza begenýär. Şoň ýalyk işler köpräk alyp baryn. Sanlar sag bolsun, görjekleriniz gowy bolsun. Bir de tomaş etdiýän mehriban tomaşaçylar, ýakymly owad gepleşigimiziň bu gedek sanyny geçirip gutarýas. Bir de tomaş edeniňiz üçin köp sag bolsun diýip aýtýas. Gepleşigimiziň innik sanlaryny da tomaş etmäge çagyrýas. Ýakymly owazly, aýdym saly, gyzykly söhbetli, garaşylmadyk pursatlardan dolu gepleşikleri, täze bölümleri ýene siziň dikkatiňize getirir. Şu pursatdan peýdalanmam bir de şeýle mümkinçilikleri döretip berýän, bir ýaşamagy, döretmäge giň mümkinçilikler açyp berýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun diýip getirýäs. Goý gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň jany sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, il ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli, halkara ähmiýetli tutýan her bir tutumly işlerim mundan beýle rawaçlary besensin. Hoşda bolun. Ey yaranlar musulmanlar, ey yaranlar musulmanlar, yüreğim peyderdin illi. Arbaýy olanın elindey harayay, kadran soynar merdin illi, kadran soynar merdin illi. Gitmeyi mundan amat, aklyň şaşyryp bolar sen Elin tağdy yakarlar ot harayay, uğur yanıp ölüm illir, uğur yanar ölüm illir. Müşkü anmar bar saçında, yayla değil kışına karayay, ozgulun tayların illi, ozgulun tayların illi. Akımlı sözüm haktır, akımlı sözüm haktır, haksız eten veren yoktur. O çigitde oğul yoktur ilerey, oşup gitip yurdun illir, oşup gitir yurdun illir. Her yigitde oğul yoktur harayay, oşup gitir yurdun illir, oşup gitir yurdun illir, oşup gitir yurdun illir.